السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى طاعات إبادت لنذي صالح عمل لنذي خير دعاء لنذي دشتن يقينا قشن جيجلرن فوق وعلردا حق رسول الله عليه السلام درمان يعشيشلرنن وعلمال درسلرنن istifade ederse, bereketlenirse deyip gelipsiniz, büyük Allah Teala dünyanızı, ahiretinizi abad etsin. Huday Teala kıyamette, mahşer meydanında Hak Resulullah'ın muhabbetinin içinde bulup da şefaatihim mənide nasip etsin. Kışın geceleri uzak geceler, kıyısqa güller, qazası bağ adamlar, öydəkileri de eşittirmeli. Acı fırsat şuullem, qaza almadan çüreyim, aradanı qaza almaq için, uzurlu zinanalı, uzurlu vaxtında, aradalarga aliya Ramazan ayda, onu qışa gözleşmek günahkarçılık, men qışta qazasını alarım deyip, ve her hal şu mahalle qalan olsa, qazası da bağ olsa acaba fırsat da almalı da. Bir de men bana vaktim eylecek değil, bir gece bir muhim, biter de bir cavan oğullardan çüreyim Allah köklediğinden inşallah esasen aytacak gururumuz var. Bir de qaza mağrutti, arada qaza. Türkmenin yaşulları, yaşulu zinanalar ve yaşulu erkadamlar aradan qazasından çüreyim bir istiva ediyələ. İşmin istiva ediyenim yine şu yağdaydı. Mesela 20 yıl ver arada qaza tutuvatıyla. Hem sen qazan çökönlü mü diyen de ay bilemak diye men 50 yıl ver arada tutup ben ne qazamdan hesap etdiyen diye ay inşallah çökönünür diye. Yo beytmesin. Özün qazan ba ya yok yine bila bir vurun. Ay qazan bolsa bolanır da, yok bolsa bolanır diye. Haklın ma, huşun ma, qazan ba mı yok mu? Ay qazan ba olsa bir aydır diyen. Bir ayın tüküt, inşallah men inni qazan yoktur di, kes. Yüreğin de rahat bolur, fikrin de rahat bolur. Ay men 10 yıl ver arada tutup ben, ay men oğlulluktan mereday ben erecevaya qaza deyip tutuyan, ay inşallah qalan nedir? Yok o cüretme. Kesik bolsun. Qaza ayt, ay men özüm bir aydır, ya 5 gündür, ya 1 yıldır, men 1 yılın qazasını alsam, amanı 360 günün qazasını alsam, ömrümde qaza qalmaz. Kes bir mizennani, onu sen ahunun sorap, ahunun cevap almalı zat değil, özün mizenni vurmalı. O hem qazan tükününü diyen değil mi? İnni nefillip tutu ve neyse tutacak bolsam. Geleylin öz bir giyeceki mübarek görürüm eder. Näme görürüm? Gayret görürüm.
Gayret. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydiya, قال صلى الله عليه وسلم الغيرة من الإيمان. الغيرة من الإيمان. الحديث رواه البزار. İrkün ve zinanan bilki tamam insan Müslüman kafir. Bilki tamam heyvanı da babır zat insanın tabiatını koyuğul zat näme? İnsanın gayreti. Namusunu ediyen gayreti. Onun bir tofar gayret barada zinanasına bir cavan oğlunun gayret ediye ya gelirler erini gayret ediye ve içlerinin hiç kime de aydıp bilmeyen bir narahatçılıklar geçiye, hiç kimin yanında da düşündürüp bilmeye zinanasının harekatlarının çekyen içinden geçiyen kanlarını zinanasının bir narahatçılıklar görüyor ki onu hiç yerde açıklap da aydıp bilenak bir derdi giriftar adamlar men gürrüğümü kavuşun yandır. Ohun zinanasından bir harekatlar görüyor bunu kayna tofor tarafına aysa sen münkür mü deyip ol kalmagal turuzcukla. Hatta zinanasına aysa da zinanası kalmagal turuzuya. Sen beni yadattın deyip. Ohum halkın yanına aysa da ohum bir zinanası bilen öz arası doğru der o mukadip fikirleri gelir mukadip. Halkın yanına da aydıp bilenak fakircin içinden qandam girtbe bir toforlun. Ya gelillin ya erkoğlullun. Elhamdülillah şu mahalle oturan cemaatin %99'dan artık macı cavan oğlanlar. Elhamdülillah. Zaptı boluvati inşaallah Allah koklediğinin, Allah verdiğinin 6-7 yıl veri gözünün dumu dükyen gelillin derdini eşitip gözünün bir ihtiyar ahuncan kime içeceğim bilmeyen zinana mağarada aytacak görünüm ma deyip keplemeke mübarek gözünün nerede iňiginden yaşlı dökülüp duran cavan oğlullun derdinin işten görünümlemden şeriatın üstü bilen dirman görünümleri aydeyn Türkmen doğallama savgat bolup düşsün belkim inşallah. Belkim dirman bolup düşsün. Belkim camiamizde bir tofar gayretin üstünden içinden kan geçmek meseleleri belkim Allah sebep edip de kan görünümler hal bolsun can Huday. Bir tofar şayet bir görünümleri erti camia yayradanın menen bir iyilun ağım da olup görmer, dönüm de olup görmer. Ağıllan bir tofar mert erkekler, düşümlü Türkmenler var, oğul gizine terbiyet versin aydılacak görünümleri. Bu yiyecek aydılacak görünümden gayretin görünümü hemmeniz qovu bilyansınız. Bu görünümü bir minberliğin üstünde ya ahun olup ya ravan şınas olup cemde aydıp bulmayan bir görünümlerden. Bir mereka girip bir meydana herkim girip bilmeyen meydanlardan. Yani Allah köklediğinin bir neçe yıllar halkın derdinden eşten görünümlemden ve Hud Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek aydın sözünün ve Hud Resulullah aleyhisselam'ın şiirceki kıysacık özünü 62. yaşında bulun vakıeden Allah köklediğinin hizmetini de inşallah Allah köklediğinin açık edip hizmetini de yetirer inşallah. Elbette bileceği Resulullah aleyhisselam'ın dirman görünümünü iki mevzu badi. Bir kervan geliye bir gayret namusun hakkında şu gelin kervan yeni bir idinle şu kervanın içinde görün molya ya Resulullah men bir berge düştüm bana kömek yığına deyip. Om şehefte ikisini aydarını ipadim ama Allah'ın iradesi şudur inşallah bir gece fakat şu gayret meselesi kan halkın kan cevallın bir narahatçılığı içinde çoğuyan narahatçılığı olansan ol ikinci bölük mevzu gurrunu inniki hefte Allah ömrü verse hizmetine de yetirer. Bir gece gayret meselesini kadrin milin aydılacak gurrunları kitap mutala edip de bücürek üşürülce taf bilmersiniz.
ya televizyonlar, ya mahbaralar, ya beyliki oturuşlarda oturup bir üşürülücü gurrun tapmağınız ya qiyindir ya bolmayacak zattır. Ondan çürüyüm aydılacak gurrun qadrını bilin. Yani bunun aydeyin bir neçe bir revanşinasida yazılan kitaplar var. Öz yurdumuzda çap bolupdur. Bir harici Avrupa'yı revanşinaslı dünyada yakası belli bir danışman da adamlar yazıptırlar. Erhileyin arasında ya şu gayret barada ya münkirlik hakkında ya erhileyin onuşma hakkında. Men şinşkan merakançı naydiyan. Şoň bir toforny tontxany edip elhamdülillah biz okuyup çıktık. Bir jawan gelin, bir jawan erkek şu biz görün Türkmen ilimizde şu kitaplar okuyup yat tutsa da hayrı yoktu. Şu kitaplar okuyup yat tutsa da hayrı yoktu. Näme dip ol yazılan kitaplar öz muhitlerine göre, öz cevlerine göre, öz adet bernamalarına göre şu mantıqda gelin soruq cevaplar hemana on yazan bir revanşinas şuna müracaat konende gelýän adamlyň derdini eşitipdi yazıpdyr. Emma şu gurrunları sen men ýaşy jamiamyzda bir tahsilkarda ya bir sot okany bilen men açyk aýtyp bilen haýırlanyp başarmaýardy. Haýırlanasa şayet 105 derset haýırlansyn. 95 dert häzir qalýa aňyrda. Inni berhal aydılacak gurrunlardan gayretin meselesine Resulullah Aleyhisselam'ın derman sözünden ve bulun vakayesinden ve bir hakıl gelirlerden çürüyüm ve erkeğollardan çürüyüm şu münkirlik derdi ve şu dermanı kısqıc edip inşallah hizmetini de yetiren Allah köplüdüğünde. قال صلى الله عليه وسلم الغيرة من الإيمان رواه البزار. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gözümüzün nuru aydıptır. Namus etmek imandandır deyiptir. Namus özünün zinanasına, ayallığına, enesine ve zinanı da özünün erine. Zinanın da gayreti vardır. Şeriatta icazə berýär zinanın gayretine. Erine beytme deyip, men yüreğim ağrıya diýmäge icazası vardır. Erkek zinanak icazası bolşýaly, zinana da erine icazası vardır. El gayret meşru'atun lirricali ven nisa. Erkek zinana ikisinin de gayreti var vücudunda. Yan deslapda aýtdym, heywanın da öz tabiatynda tamam heywanlyň gayreti var. Başlaň doňuzdan başga bir doňuzyň namysy ýokdur. Öz orkosynyň ýanyna başga erkek ýalap getirýär diýe doňuz. Doňuz wüjuduna başlaň binamyslyk şodur. Emma Resulullah Aleyhisselam gayret imanyndyr diýdigi näme? Diýde, itde, eşikde, sygyrda, tamam hatta uçýan kuşlarda da gayret barda. Resulullah Aleyhisselam aýdypdyr, gayret imanyn ýanyna. Yani çın gayret imandan turmalıdır diýdigi. Gayret diýdigiň öz manasy näme? Gayret diýdigi özünün namusyna men açyk dogurja gönwürlük etmeli bolýan. Özünün namusyna başga da bir nefer şerik bolsa ya şoňa şikisi ya fikrisi içinden bir qahar turýar, şoňa gayret diýilýär. Yani açyk logaty manasy şu. Bir özünün muhtes zadyna başga bir neferde şerik boljak bolsa içinden qahar turýar, heyejany düşýär, bir ihtiyar. Şoňa adyny gayret diýilýär. Ine bir gayretin bir logaty manasy boldy. Emma Resulullah Aleyhisselam aýdýar, el-gayret minel iman. Çyn gayreti ki Allah gowwarýar imanın eteğinden, imanın nurundan çıkmalı gayret. Bitir pur manaha şuurun. Yani näme? Yani bitir şuur şuurun. Yani Allah'ın icaza beren yerine Müslümanın gayreti oynamalılar. Allah'ın icaza vermedik yerine Müslümanın gayreti oynamalıydı. Hamana bir zinana özünün yegeni bilen oturan bolsa, Müslüman adam gayret etse günahkar da, yegeni de doğruca yegeni. Ayallygynyň oglu da.
Amana ayallığının oğlu denanası yegeni bilen oti. Onu da gayret etse ve Allah'ın söyleyen gayreti değil. Gayret, el-gayret minel iman. Allah'ın söyleyen gayreti, Allah'ın isteyen gayreti, imanın eteğinde, imanın nurunun içindeki gayret bulmalı. Yani Allah Teala'nın icazı berin yerine gayret etmeliler, öz içine gayret düşse de bilmenşik bolmalı. Havasını pert etip bilmenşik bol, zikrayt da bilmenşik bol, ol diline getirip yakeplemene icazı yok. El-gayret minel iman. Sen gayret imandan turmalı. O Müslümanın gayretine hilli olmalı, özünün içerisindeki namusunu gayret etşiyali, başka birinin namusuna da çın Müslüman gayret etmeli. Hamana başka kişinin namusu bilenini, başka kişinin namusu bilenini irtibat bolsa, çın Müslüman öz içinden bir kahar heyecanı düşmeli. Necre ol yaşı bolmaya deyip içinden bir narahatçılık turmalı. İnni şu narahatçılığı içinden turuya da emme şonu barıp vurmalı o vurrun değil abi. Gurrun fakat içinden narahatçılık turman gurrunu. Emme onu haletmen meselesi ol juda mesele. Bizim gurrunumuz o değil. Onun ulamaların maslahatlaşmalı. Ahuncan mena şiciret birdat ba, men narahatçılık içimden dörettu, öz namusuma de yönü Müslümançılık namusum şeyler yağdaylar boluwati. Men elimden näme gelýär diýmeli. Geňişmäne adam tapmasaňyz men hyzmatyňyzda. Gurrun ýylyny alyp gideýin. Ve qala sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam birun ummatını eşittirip bir derman mübarek söz aytıptır. Ey cemaatler, adam yüreği başın aylanıp götürüp bulamakta şu gurrun. Özün kitaptan görüngde, ey Hudaýy, bir gayret, bir iman näme dip, ya sen bir süýünmeli bolýan, şu kitap gözlep duran yerinde, ya bir sen şu kitapda durup öz halyna gelmeli diýdi. Peygamberimiz aleyhisselam aýdýar. Sahihul Buhari'da ve beýleki sahihlarda, musnetlerde gelipdir. Senetli görün. Näme diýipdir Peygamberimiz? Dahaltul cenneh. Öten akşam dişimde cennete girdim, beheşte uçmağa girdim diýipdir. Peygamberliň diýişi wahydir, haktır. Eyni huşuna giren ya Allah Resulullah aleyhisselam. Diýişine giripdir, goýa huşuna alyp gidilen ýaly. Dahaltul cenneh. Öten akşam diýişimde beheşte girdim diýipdir. Fa iza ana bi qasrin min zahab. Cennette qadam vurup barýaqam, altından bolan bir ulaqan köşk, eywan bir qasr gördüm diýipdir. Altından owadan qasr gördüm. Fa iza imra'atun tatawaddahu ila janibi qasr. Aham şol qasrın, şol eywan, şol köşk, şu ulaqan owadan cennetdäki qasrın qapdalyna bir zenany dehret qılıp tuğdu diye. فقلت لمن هذا القصر؟ هم رسول الله عليه السلام ايديا بألقان قصر أودان قصر cennetin içinde altından olan qasr. Bu qasrın içinde qaptanına denanı dehret qılıptu. Bir kiminki olya bu hayat dedim. Qalu li şabbin min Quraysh. Onna Araplan Quraysh tayfasından bir mert jawan oğlunun qıbı deydi diye. Ferişteler cevap verdiler. Fakultu ve men huwa? Fakultu ve men huwa? Bu qasr qaptanına bir denanı dehret qılıptu. Kayti jawan oğlunun qı. Qalu Ömer ibnul Hattab radiyallahu anh. Hattab'ın oğlu Ömer'in kıdıydılar diyor. Ahım Resulullah aleyhisselam aydiye o da kasır girecektim diye
Fezekertu gayretehu fevelleytu mudbiran. Şu kasra girjekdim. Umar bir hewre gayratly adam gayretken Umar'ın gayretine ihtiram koyup kasrını girmedim deyiptir. Fezekertu gayretehu fevelleytu mudbiran. Umar'ın gayreti yadıma düştü. Hewre namuskeş adamdygy yadıma düştü. Şoňa hormat koyup ýygyme öwrilim deyipdir. Hazreti Umar ağlattırmın eştenine. Febeka Umar ve kâle aleyke agar ya Resulallah. Hadisun sahih. Ya Resulallah, min namus keşte olsam sana qahar etmer nahim men deyipdir. Aleyke agar ya Resulallah. Min namusum şu öýüň içinde yakapçalına sen girdin deyip onu gayret etmer nahim, onu qaharım gelmer men ya Resulallah deyipdir. Şu ürün şu gaşyna qalypdyrdy. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ey cemaat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydiyan gurrunun webe öz ummati der kul ummat al hemme musulman Resulullah'ın ali bil enelemide peygamberin denanlarını ene diýmeýäsmi? Peygamber däde hetap bolup düşýärdi. Ummatymyz ähli da Resulullah aleyhisselam'ın. Giňlikden ödesen hamany gelini boljakda. Emma Umar'ın gayreti ýadyma düşdi, namus keşdigi. Ýoksa fakat kasry giýip çykypdy, gezi ötýärdi. Ýygyme öwrilim diýipdir. Hazreti Umar da aýdypdyr, men gayreti ýadymda bolsam namusyma sana qaharym gelmer ya Resulullah diýip ağlatdyr. Emma asl gayret barada Resulullah aleyhissalatu vesselam kesik değil, kesip bir hukm aýdypdyr. Qala sallallahu aleyhi ve sellem gayratani ahaduhuma yuhibbuha Allahu azza ve celle wal ukhra yubghiduha. Ey ummatum deyipdir. Namus keş olmak iki tüysüldür deyipdir. Gayret etmek iki tüysüldür. Birini Allah qowwerýär, birini Allah halamýar deyipdir. Gayrat keşlik mudam qowmy qadimellel. Öz namusyna da gayret etmek, öz denanasyna da bolsa Hudaýyň qowwermeýany bar deyipdir. Gayret etmelle yerler bar. Alan aýdar. Allah Taala gayreti qowwerýän yerde we qowwermeýän yerde bar. الغيرة في الريبة يحبها الله عز وجل والغيرة في غير ريبة يبغضها الله عز وجل. Ama ana bir erden anasına gayret etse delili bayerde gayret etse Allah şonu qowwerýär. Bir zatlar ba erin delili bada. Yürüğünü ağırtayan doğruca zat var. Senedi var. Yine sen iş ediyen öyde şu vurunlar bolya ya baka eri ya yokka. Yine şu açık görünüp duran zat diye. Onun gayret ediye, onun gayret edende nämet diye qahary eliye. Qahary elinde nämet diye bernamalarını ebez ediye öyünni. Allah şunu qowwerýär. Onun ştada tecessüs etse, tahqiq etse, İzine düşse günahkarçılığı yoktu. Yaşlılar, uluqan adamlar, 40 yaşın döwründäki adamlar, yani men wakan başlaňa utanyp aýdypdym ha şu gurjunlary. Ýöne türkmen dogan çyklamada tamam mesail hal bolsun diýip men açyk aýtsam gowy boljakda. Indiki öňe meselelerden çyýmda bolsa. Emma wal gayrat fi gayri raybat yubghiduha Allahu azza ve celle. Hiç sat yok yerine hamany erkek özü waswas bolýar. Hiç satdy ýok. Özü fikir harap bolýar. İdarasyny otyqa, ya işini otyqa, ya tukanyny otyqa, ya bazaryny, ya iş ýerini özü fikir harap bolýar. On bir harakatlary etýär. Allah şun halamýardy.
Şoňa günah ýazylýar. Şoňa jorym ýazylýar. Näme diýip zalim da zinanasyna eziyet berýärdi. Açılmadı gurrun ýok şeriatymyzda. Hak Rasulullah aleyhisselam açık edip aydın hukmuşu. Teberrüken qaytaýdyn. Fakat şaýyny. Delili ba ýerde, zinanasyna diýeni şu delil sebepli. Men gıyretim oynaýar diýe. Hakkı var, ama dinanız keplep bilmiyor. Bana delilim var, sen beytme diye. Ya bizire zat bolmasın diye. Ya bizire bernamele yürüymesin diye. Yüreğimi ağırtma men diye. İçimden kan geçirme men diye. Şunun hemmesini Allah qovvoriye, şu gıyretten namuskeş, Allah'ın yanına padaşı vardı. Ama hiç zat yok yerine, hamana filmleri voriye, öz içerisi yadını düşüp şu filmlerdeki hıyanatlar öýüne tasavvur etýär, öýüne var kynçylyklar döretýär. Bu günahkarçylykdyr. O näme etmeli? Bir amana halktan bir kefeşdiýe, ya filmlerde bir zat görýär, öz öýü yadyna düşýär, muň içinip barýarda, muň ulamalara maslahatlaşsyn. Gelsin, meňe içimde şijirik dert bar, men näjire hal edeýin diýsin. Muň daru bilen, muň aram baş kurslu bilen özün aram etjek bolup özün raýlanmasyn. Geňişmäne adam tapmasa biz inşallah hytmaçynda. Bize hiç bir emam ýok, delilim zatym ýok, özüm içim ýanyp barýar, zindigimden lezzet alamak ýadadım ahunjan men näme deýin? Ine şuň derman ýerinde gezmeli. Delil ýok ýerde Allah alamýar. Mujrim bolýar, zalim bolýar. İmma asıl geliyliğin yine gurrunun içine. Ey hacı dädeler. Ey ulu qon adamlar. Ey yaş oğlallar. Ey Türkmen jawan oğlallar. Sizi inşallah Allah ömür berer berse, işte içkinsiz de ilginin ulu qon adamsı olarsınız. Din haklıdır bular. Mahzanınız din hakkından dolu olsun. Giyin olsun. Aklınız, yüreğiniz giyinden ayılansın. Kıyımız, ayallığımız, körekönümüz, ya oğlumuz, gelinimiz vardı gurrunları olanına, halkı dikkat edin. Halk deyip, oğlumuz ya kıyımızın yüreğini yakıp geçirmeyelim. Allah için aydiyen. Hayır, biz halkı näme diýeýilip, oğlun ya kıyımın ya gelinin de halkın bir rahim. Halkı zat kepletçekka deyip, oğul ya kıyım ya gelinimizin içinden kan geçivermeli mi? Ölüyünse sabretip gezmeli mi? Näme diýip beýtip zulmetmeli? Sırrın saklajak bir adama ya alyma geňiş. Dünýede bir toparlady adam görmeli bolýar, görjek görügüsi bar da bir toparlan. Allah kuwat bersin. Ýöne şun meseleni hal etmäň bernamesi bilen bolmaly. Öz kelleň bilen özüň gidip, özüň pikir edip, özüň gaýgy edip, hiç ýaňa ýitirmän goýgunmalylar. Mün gaýgy ýygylsa bir iş bitirmez, namart oğul deyin gaýgysy bolmady diýe mahkum bolýar. Ýöne oturup gaýgy etdiň da näme peýdasy bar? Mün gaýgy ýygylsa bir iş bitirmez. Mün edip oturdy narahat bol, erheley boldy, garra adam boldy, jawan oglan boldy, sawatly boldy, her näme bol. Mün edip gaýgy hiç peýdasy ýokdur. Mün gaýgy ýygylsa bir iş bitirmez, hiç iş bitirmeýär. Namart oğul deyin gaýgysy bolmady diýipdir. Meselen hal etmäň bernamasyny bol. Çyn alim, çyn derdiň milletiň derdiniň içindäki adama keňeş hal bolsun mesele. Din çözgüsü bilen çöz. Ine ekseren erhileyin arasına ve açıqraq gün aydın bitirdi inniki öňe beşjek, öýlenjek, inniki ballıçıklar, qyýda oğlanlar, erkek oğlanlar ve in atalarından çiriyim. İnşallah belki bir taraftan yadigarlik din hakıl bolup düşsün inşallah. Kan gayretliň biri daşaryk çıkma hakkında bolýar. Hamana zinana ya er. Ne zinanadan misal aýdaýly. Zinana ya daşaryk gezmäne çık diýer, ya piyada reviye ya şoňa meňdeş. Erdi gayret edip du içinden mıdan narahatçylygy bar. Hamana şuň üstüne zinanasyna aýdýar da sen niye saat 4'te günne gitýäň ya sop ya ikindin akşam fark etmeýär ya ertilerde ya ikindilerde. Şonu gayret et saat 5'te ya 6'da gitdi ya hamana. Zinanaň
Näme etmeli ştada? Görüp tuda. Göz üstüne diýmeli. 5 bolan näme, 4 bolan näme? Men idara gözleşip duranak diýmeli. Batda daşary kitçek dämi? Zindigide verer çekmeli ýany. Öýüň içi arameşde durur ýany. Ey hakıl zamanına ýaşaýan. Öýüň içi arameşde durur ýany. Şoňa ýok işgali ýok. 5lik diýsen 5likden 6lik diýsen 6likden nimella. Emma bas endi men hemme zadyma gir berýän näme işgali bar men 4lik dinim diýse, är hamany içinden bir zat ulul pikir haraplyk barda, är pakiriň pikir haraplygyny öňküden metir artdyrýardy. Öňküden metir men içinden gan geçýärdi. Bu aýdyp bilen agahym için näkidadyny. Ya pakiriň beýany ýok, ya aýtmany çekinýär. Hiç kime de aýtyp bilmeýär. Öz enatasına, qaynatasına, ahunyň ýanynda aýtyp bilmeýär. Emma içinden bir gayret bar, hamana şu 4'te çyksa falan denany bilen gitýär, ya şoňa ýüregi ýanýar. Açyk aýdyn meseleni. Ya 4'te iste hamana şu hyýabanyň başga da bir erkek çykýarmyşdyk. Şoňa öz ýanynyň fikri harapmyşdyk. Ya her näme bolsun diýili. Pakiriň içinden bir zat aýlanyp otýda, megir şoň şerik zindigisi, megir şoň zenanasy şoňa hemkary etmelärmi? Näme diýmeli? Bolýa diýmeli 4'te çykmaýyn, 5'te çykyn. Buň gitme diýen gitmeýin. 2 mil gowursak bolýa diýmeli. Hemen denanas näme diýe? Ýok diýe men o falany baňa zor daşarda gözleşip otýym, men oňa näme diýen, men ondan utanýan, ondan näme diýip utanmaly? Zindigiň gaýlamada. Hani hakıl, hani terbiyeti ijtimai, hani zindigiler saklamak, hani evvel öz öýüň saklamak. Hudaý näme diýe? Resulullah näme diýe? Din näme diýe? Kur'an näme diýe? Hakıl näme diýe? Sowat näme diýe? Mantyk näme diýe? Ilim näme diýe? Kafirler näme diýe? Evvel zindigiň sakla diýmem. Ya evvel ha halkyň göwnüni gör diýem. Evvel boýdaşyň güldür diýem. Evvel dosyň güldür diýem. Hiç gaýsa aýtmaýar daşyn. Fakat şak gezek galanlarda hiç kim kefinine kulak asmıyor. Şeyttiripde ne kadar zindigiyle iyda galiye ya da dargıya. Mıdan narahatçılıkta. Ansatçık sadece hakıl. Bitirdi şuurun kaynata var değil mi? Ohum giyim olmalı. Saat 5'te 6'da çıka diyedim. 6'da gider değil mi öyle? O boyda şulan kıyın oraya mı? Yıkayıt ne mi? Şu boyda şulan, şu denane benim gitmem kıyın oraya mı? Zindigin hormatını sakla. Nikahın hormatını sakla. On menen gitme. Bar gonca ait mena adamın kıyın oraya hoş inniklap satışıp bilmeyen. Vesselam. Hakıl işi, din işi, zindigi işi. Yo men näme kim diýdi belide şoň gowuny görjek bolup, hulasa bir daşaryk çykmaň üstünden. Biri ýygnanmaň hakyndan. Ýygnanmaň hakyndan. Hamana şejerek mübarek jelese gelýärmişdik ya klas Kur'anlara barýarmışdyk ya denana. Aham bazara ya bir ýerik erheley bolup çykanlaryna her 5 dagydan pakir ýygnanna. On denanasy zor tertleşýär, ya bilişizi şoň menen jetleşýär, ya da men näme gow barýan ki diýe falanyň heleýin özde diýe falany zat diýmeýär diýe meger halkyň zindigisi bilen zindigi etmelimi? Han hakıl. Hani bir ilgünün tahsilatı ýerek gaşyn barýar. Meger tahsilat diýip, ilm diýip, hakıl diýip, din diýip, hemmesi hem şu dünýäň hem ahiretyny abad etmek dälmi? Ýa-ni fakat menlimekmi? Men gülmeli, men rahat bolmaly, men urma hiç kim habar etmeli. Yo, menlik menmegu tato negerdi meslemen on şeytan aýtdyra. Men niýseňiz men ýa şeytan bolarsyňyz diýipdir. O men niýdi o ýykyllar tamam boldy. O gurruna girmeyin, ini ýygnanmaň gurruna. Ýygnan niýadämi? Ha bolýar, çäşim ýygnanayn niýmel, agallam şogun aýtdyryp bermeler da, her 5 dagydan aýtyp durmaly, iň narahatçylykda. Hatta bat enatsasyna aýdýa, erkoglunyň kaynanasy. Sen nimeden bir gyzymyz gowy, bir gyzymyz näme ýa oglan tarapy. Bizim oglumyza eziýet berýär. Birji aňsatjak şoň diýenini edam Allah, zindigiň hatyrasyndan çirimde bolsa. Ey jemaat, men bu aýdanymy jamiye ağım dönüm bolmaýar. Ogul gyz gelin bolmaka aýtmal. Hay gyzym diýmeli. Ine göze aňsatjak sadece hakıl. Bir an nikahyň hormatyny sakla. Bir de äriň gayretine hormat goý diýmeli. Gyn zatmyş. Erkege de aýtmaly. Hey oglum diýmeli. Hey yegenim diýmeli.
Ağam diýmel, inim diýmel, toýubyga şirket etýärleri bar. Geliniň nagat ýanyna daýdalary bar, nagat ýeňgileri bar, nagat toýu galmagal etýärleri bar. Altyn kyzyl aljak bolsa, sefin aljak bolsa, mehrinden çünkäde ýaşullyň galmagalyny öz boljak. Toýda da behem ýejek bolýar. Iki daga oturup hakly aýtmaly. Hey oglum diýmel. Gelýän zenanaň nikahynyň hormatyny sakla, zenanaň da gaýreti bardyr. Çoňda gaýretiniň hormatyny sakla diýmeli. Hakyllanma gerçi. Şu urunlar ya gömülmeli kalmalı urun, koy gelin gidin içinden kan geçti geçsin, oğlanın içinden kan geçti geçsin, bizim işimiz yok o da atlı veren, hayt avreyi saklan deyip, yaşullık bolmaz bundan. Buna hakılsızlık diyerler, buna Hudaýyň yani günahkarçılık diyerler. Yalandan yaşul sarap, qaharlanıp başşak bolmasın beytip, günahkar olur, Allah'dan korksun, Hudaýdan korksun. Meselen helessin, açıklasın, düşündürsün, gelinini oğluna kıydına. Halkı gözüne tıkıp köplemesin. Şonda yürücüğün gözdesin. Yürücüğünü näme geçýär? Qanak geçýär. Qanak geçmez ýal etmeli. Hey oglum gözden, hey oglum. Nikah hormatyny sakla. Geljek zenanaň geliniň de gaýreti bardyr, gaýretine hormat goý diýmeli. Qyýda daýp, ha gyýdym diýmeli. Äriň beraberinde nikah hormatyny sakla. Äriň bir özüniň gaýretleri bardyr, gaýretine hormat goý diýmeli. Wezifäňdir diýmeli. Sadece hakyl. Ine biri taşyryk çykmaň gurrun, bir ýygnanmaň gurrun. Sadece ýygnanmaly, ohan bir zenanay diýerde, "Meke men näme diýen diýerde?" Ak jogap aýtyp bereýin. Meke men näme işe diýen diýerde? Bir iş etmek däl, gaýret o pakyryň öz içinde däl. İçinden bir çaýkanyä daşyny çykaryp aýdyp bilmeýär. Şoň adyna gaýret diýerler. Sen falan iş edýän diýip gaýretdäk ýol. Şoň harakaty ki şu zinanasyndan ya şu erden dikkat edin bir harekatla ve fakat zinanasynyň içini ýakýar şu harakat. Hiç kimde düşündirip bilen akta. Hamany bir zinany erinin midan beýlen ýa-da Aham erdi diye men işe edem akki diye özü bilýär heleyiniň ýerde içýän turullygyny, gaýret etýärligini. Halkda näme diye gulyanaktyň äriň ma diye gulýar zenanaň ma näme eýet berdiň diye. Ol bir oğrunça içini ýakýan zat ba. Onu o heleýe erde aýdyp bilenak. Aham ýön içinden kan geçýär. Şu zenana şon hal etmeli. Şu er şon hal etmeli. Başga hal bolmaýar ýoksa. Näme diýip hal etmeli? Hudaý üçin hal etmeli. Şun yüreğini ağırtmayın deyip, şun yüreğini goğunu hoş etsem, Allah menden hoş olur deyip, men şunu hoş etsem, tekebbürlüğüm devulur deyip, Allah menden razı olur deyip. Yok diye men nämen ma diye, meni adattın zindegiyden diye bir engar hemkarı bilen na gurruna çıttıran yanık şeriki zindegiyim ki yok. Sen nikah var ahim arada. Şey diye de sen bana aytıp yadadın mıdam yığınan nip diye. Ya erkek ya heleyde fark etmeyer gaysi olsun. Azıcık şu erkek näme diýip hamana çay suwuň maşyny guşy alan guşyň gurruny giýraýly. Bir guşy mobilyň gurrun. Erkek adamyň elinde guşy bar, ýene anasymydan beýrenýär-de. Çay suwuň naharyň maşyny oýnama diýe gaýret oýnýar. Bu näme işi diýe, işletdäki diýe, ýene anasy aýdyp bilmeýär. Ya beýany ýok, ya da aýtmagy çekinýär ki, meselen başlaň, sen bir bilen araňma diýmäge. Ýöne içýän woti Ştada erkeğin vazifesi zinanın arasından nikaha o şu zinanın gaýretine hormat koymalı. Şu zinanın narahat bolmany şeriatda haqqy bada. Ene açyk kısaca hukum şu. Şu zinanın gaýret edip narahat bolmany haqqy bar. Narahat bolup erne eziyet berip zindigin behem urmany haqqy ýok. Narahat bolmany haqqy bada şeriatda. Näme gaýret oýna wetida, zulm edýär äri ýahili biri-birini. Ne bir şoň mobilyň gurruny. Diýip bolup, afet bolup zindigiler dargadyp barýar. Meselen bir erkek adam aýdýar, "Ahunjan gece 2-de 3-de denanasy baham oty. Gece 2-de 3-de turýan denanam guşy we eline taplity we, on näme diýen bazy etýänni waýtýar diýär. Ýüregimiz mudam kan geçýär diýär. Ýerde hal bolmaly şu gurruny jemaatla. Ýaşy menden ulaqan erheleyle. Ýerde hal bolmaly şu gurruny. O bazı ediyenmiştik. Ozol nikaha ve ere ve heleye hormat koyup aytmalı. Men bir vaqt uqym tutmasa bazı ediyenlerin qıyın gorama, gayretin oynamasın. Açık etmeli, hiç müşkülü yok ki.
beterdi şunu inatalı terbiyet berip aytmaly. Bir 20 yıl bundan ozal şayet aytılsa, "Hey näme gurrun etýän" diýilsin. Inne açyk bolmaly ha bu gurrunlar. Nikah kıyılıptır. Bir heftege çanak gelin guşu oynawati, erdi guşini koy da diýenne, "Näme guşy almyllam elimi öýdi bir narahatçylyk. Toya häzir bir heftege çanak." Enata terbiyetini aýtmaly. Nikaha hormat koy, gaýrete hormat koy diýmeli. Gece 2'de 3'lü tırıya bazı ediyotinni. O bazı ediyenmiştik, doğrudur. Aytmalılar, hormat koymalı. Yüreğin ağırmasın demeli. Yo yüreğim ağırıya, yüreği ağırsa gereğimi de demeli. Ama zindigimin gereğimi demeli. Bu gurrunları şayet yankı gelin ya erkek eşlerini bilen, şayet gülüp soğusun ha. Allah'ın yanına katı günahkar olur. Ve bir de inniki öğünü veselleri Huda için terbiyet verin. Oğul gıydığını da aydın, nikahdan önçek hatmen aydın. Allah için aydın. Dostluğunu da aydın, yegençikliğini de aydın. Ya beyliki ganimet sözün ötecek var. Nikah için ne otin? Neçe vaktlar nikahiyemizde aydiyaz. Nikahiyemizde aydiyaz, zinanandır. Hormatını sakla ve gayret. Erindir. Nikah hormatını sakla. Menşin zinanasıdır nip, boynallığın bolyandır. Menşin zinanasıdır nip, boynallığın bolyandır. Ulamalar da aydmalı şu meseleni. Mıdam açıklanıp durmalı. Hal olmalı bir meseleler. Neciri gülüp yaşayacak erheleyle var, işlerinden kan geçip be. Neciri gülüp yaşamalı cavan erheleyle, işlerinden kan geçip be. Hiç kime de aytıp bilen akla. Hiç yerde de açılmaya. Yerek barıp mal şu vurun. Bu vurun din terbiyetinin eteğine ki yan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dirman sözünden ayıttım. Şu çoğun eteğinde hal olmalı şu meseleler. Yine bir yığınanmakta, öye girip çıkmakta ve guşilerde bolyan gayretli ve ak cevapları oldu. Asıl kıskaca deyin bir erkek hamana ulu milletin sözüne göre münkürçülüğü bağ olsa zinanası şun hal etmese oturuşmak bilen hal olmuyor. Men erim münkür diye münkür olsa yolu näme şu näme diyse 4-5 aylap çeşim diýmeli. Yolu şu. Cedelleşti münkürlüğü artýardy. O pakirine eline de içi yanıp barýar. Eline de pakir derdi we meritçiligi var. Allah ona sowgat etip beripdir diýeli. Ýerden hal bolýar, zinanasy şoň menen hemkary etmek bilen. Ya zinanan gayretken erinin etini barýar da eğer Huda için hemkary etmek. Çäşim diýmeli. Şu dert içinden çıkarýar. Näme için? Huda için. Şu pakir dert çekmesin diýip. Gaýtym gören boýdaşynyň ýanyna, gören dostunyň ýanyna, gaýnana gaýnatynyň ýanyna, ýadadım zindagiden, maňa mydam münkürçilik etýär, näme etýär? Şurat bilen zat hal bolýar. Gaýtym bolu konukun ak sakal akulla arat şu eti. Oňa münkür bolupdyr, oňa ýygnan diýipdir, oňa ýygnanma diýipdir. Gysgaça terbiyet bilen hal bolýar. Yine geleyli Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gurrununa 6-7 dakika vakitba inşallah Resulullah Aleyhisselam'ın gurrununu kıskaca gurrun gayret barada aham tamam edelim. Benu Hilal diyen tayfa geliptir. İçinde Ziyad ibn Abdillah diyen cavan oğlanmamış. Yadamam kulağasın berekettir bular. İki dünyanın rabat olsun. Alım meclisidir. Taptıryan meclis değildir bular. Allah'ın nığmatıdır. Geçen heftedaydanlar emniyetin eteğine elhamdülillah keyif edip gelip eşitip dinlep her kim ödü işi bilen çıkıp gittiye Allah'ın beren savgadıdır. Bunu aytyanna kadrını bilmeli, eşityanna kadrını bilmeli, eşitmeyenna kadrını bilmeli. Şu meclislere gelmeyen, şu meclislerden hatta başlı bidar olsa da kadrını bilmeli. Ağallam ilgunumda berekettir diyemeli. Kervan geliptir Benu Hilalli. İçinde cavan oğlanmamıştık. Kim? Ziyad ibn Abdillah. Kervan gelip Medine-i Münevvere'ye konuptur. Ziyad ibn Abdillah de Peygamberimizin zinanası Ummul Müminin en Peygamberin ahirki izdivacıdın zinanası. Kim? Peygamberimizin en ahirki zinanası izdivacıdın. Enelemizin en ahirki izdivacıdını. Ve enelemizin en ahirin dünyadan geçen, enelemizin içinde ahirki dünyadan geçen bir enemiz ki Peygamberimiz ihramda kaşon nikah yaptır. Hazreti İbn Abbas'ın dayıdası, Hazreti Halid ibn Velid'in dayıdası,
Hazreti Ummul Mu'minin Hazreti Maymunat mübarek diýdi Arap dilinde manasy. Enemiz Hazreti Maymunat şoň öýüne gelipdir şu jawan oglun. Gelen kerweniň içinde bir jawan oglun enemizin öýüne gelipdir. Peygamberimiz ihramda kanı kağıyan, ihramda kanı kağıymak, onun için Ebu Hanife diye ihramda kanı kağıysan işgali yok diye. Peygamberimiz ihramda kanı, enemiz Hazreti Meymune bilen nikahıydı. فَدَخَلَ النَّبِي sallallahu aleyhi ve sellem وَهُوَ عِنْدَهَا. Öyle namazdan övünçemiş, ama ana şuullem saat 11 yarım diyelim. Resulullah aleyhisselam, enemiz Hazreti Meymune öyüne gelipdir. Görse öýde bir jawan oglanma faqadiba sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sallallahu aleyhi ve sellemin gayreti oýnap ýüzüňi mübarek ahara minipdir. Aňlyk bäri kiçik ýaly bolupdyr. Hem enemiz aýdypdyr ya Rasulallah. Hada ibn ukhti. Ya Rasulallah, men dogryja öz ýegenjigim diýipdir. Ayallığınımın oğlu diptir. Mihman olup daydasynyň ýanyna geldi ya Rasulallah. Fedakhala aleyha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ha yegeniň bolsa bolýar onu dip Rasulullah aleyhisselam mübarek öz halyna gelip ýene şu öýe girdi. Thumma kharaja hatta atal masjida wa ma'ahu sallallahu aleyhi ve sellem Ziyada. Fasalla az-zuhra thumma adna Ziyadan fada'ala. Oham ahwal porsi edip denanasynyň yegeni boldy da. Denanaty ki bilin enemiz bolsun Resulullah'ın denanaty. Şo gelen jawan oglanyň dogryja daýdasymyş. Ham hal ahwal edip öýle namazyň wagty bolanna oham ýanky jawan oglan menen bile öýle namaza gaşyn Resulullah aleyhisselam ograpdyr. Öýle namaz okulandan soň Resulullah aleyhisselam gelipdir ey Ziyad dipdir. Ýani dadyny mübarek Resulullah aleyhisselam elini yankı jawan oğlanın ki enemiz Hazreti Meymunetin yegenjigi bolsun çoň kellesine goýupdyr. Oham kellesine goýup jawan oğlanın ýüzüne gaşyn elini çekipdir. Thumma hadaraha ala taraf anfih mübarek elini jawan oğlanın kellesine goýup ýüzüne gaşyn çekipdir. فكانت بنو هلال تقول ما زلنا نعرف البركة في وجه زياد رضي الله عنه. شو كروان شو طائفة شو ملت هيدية شو الزياد ديان أغلان رسول الله عليه السلام مبارك إلن يدنا تشكنسن مدام شون يدنا أرتقمش بركت جذابية بر نور görürdük diye vaydiye. Allah Teala iman abruýdan ayırmasın inşallah. Allah yaşayışına da bereket versin, mehabbet versin, dertler derman olsun, müşkiller hal olsun. Rahatlıkta zindagi etmek Allah hemmeňde nesip etsin. İzdivaçlar kıyınçılığa düşerler, Allah izdivaçlarını ansad etsin. Aziz vatanımızda aman emniyetlik yörep, mehabbet ittihat yörep, ak iman İslam mıdam yörep dursun. Bir alham kul huvallah oqaylin, bütünlüğün ruhuna bahşedip de ilgun vatanımıza doğa eder. Oqa verin. Bismillahirrahmanirrahim.